Dost, maşin görkezdim haladylar. Satma sen maşaryaňa do. Degenne men ýal dostum bardygyny, ne gözel maşini ziýanга berjek bolup dursun. Aýtdyma men sana, diýen mahama satyrnyp. Ýörüçini görjek diýerler, görkeleri. Men bar görkezsene Sen näme? Mene ogulcuma eşik alyp berne. Ay Hasan'dan mer çağılyň eşik alýan bolluň, garaşmyrmyn. Salam. Salam. Adygyň nämejigim? Mahym. Mahymjigim, seret şu eliniňizdekileň hemmesinden bir-birden geýdirip surat alyň. Bizden soň gelip suratdan saýlaýar. Bolýar. Bolýar, stoýanka bark gaýtjak. Bolar. Kerim, jaňatken alaňok nerdesin? Bir kararda sen aýdan deljek idisin da. Yarım saat bundan olarım şu taýda diýdim. Osmanjan nerde Kerim? Bilemok gennejese alyp gitdi diýdi. Eýwa. Kim neydi onu? Bir zatlar tapýaňy. Satyjy diýdi. Bir jegedek ömrüňni ýitije gezek çağı bilen bire çykýar. Onu da ýitirýäň näme? Neyle kaka sen? Hey